Lebabyň köp ugurly hassahanasynyň öňki baş lukmany koronawirus keseli bilen aradan çykdy. Türkmenistanyň saglyk edaralary resmi taýdan hasaba alnan Covid 19 wakalary barada habar bermeýän wagty, ýurtda ilat arasynda ýaýraýan koronawirus keseli barada habarlar gelip gowuşýar. On ýedinji sentýabrda Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäherinde ýerleşýän köpugurly hassahananyň reanimasiýa bölüminde 62 ýaşly bir hirurg koronawirus keseli bilen aradan çykdy. Bu barada türkmenabatly bir lukman Azatlyk Radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Ol lukman Soltanow Nepes ol köpugurly hassahana täze döredilen wagtynda, heniz Nyýazow döwründe 1999-njy ýylda hassahananyň ilkinji baş lukmany bolup işe başlan lukman. Häzirki wagta çenli ol köpugurly hassahanada hirurg bolup işläp gelýärdi diýip, Azatlygyň habarçysy bilen gürrüňdeş bolan lukman merhumyň emeli dem alyş wentilýatorynda aradan çykandygyny habar berdi. Mundan ozal Azatlyk Radiosy on dördünji sentýabrda Türkmenabatda 62 ýaşly hirurgyň reanimasiýada emeli dem alyş wentilýatoryna çatylandygyny habar beripdi. Hemme lukmanlar şol lukmany bejerjek bolup näçe tagalla etdiler, ýöne koronawirus keseli olara başartmady diýip, türkmenabatly lukman gürrüň berdi. Onuň maglumatlaryna görä, merhumyň Covid 19 bilen kesellän näsaglaryň saklanýan 14 günlük karantininde hem işläpdir. Ol lukmanyň ogluna we gelnine hem Covid 19 ýokaşypdyr, olar häzirki wagtda köpugurly hassahananyň reanimasiýa bölüminde bejergi alýarlar diýip, türkmenabatly lukman Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä, şu günler medisina işgärleriniň arasynda Covid 19 köp duş gelýär. Ol kesel bilen kesellän başga-da adam köp, ýöne ýeterli test geçirilmänsoň köp adam aýak üstünde geçirýär. Mediklerden bolsa tiz-tizden test alynýar, mediklerdäki keseliň netijesi şol testlerde belli bolýar diýip, lukman gürrüň berdi. Habarçynyň saglyk pudagyndaky çeşmesi Lebap welaýatynda ýene bir täsirli adamyň Covid 19 testiniň pozitiw netije görkezendigini habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä, Türkmenabadyň köpugurly hassahanasynyň ýene bir öňki lukmany koronawirus keseli bilen keselläpdir. 2002, 2016-njy ýyllar aralygynda köpugurly hassahananyň baş lukmany bolup işlän Hudaýberdi Jumaýew Covid 19 diagnozy bilen agyr ýagdaýda ýatyr. Ol häzirki wagtda Lebap welaýatynyň Saglyk müdirliginiň statistika bölüminiň başlygy bolup işleýärdi diýip, çeşme gürrüň berdi. Ol Jumaýewiň başlyklyk wezipesi bilen bir hatarda Türkmenabat şäher häkimliginiň ýaşaýyş jaý we mellek paýlanýan bölüminiň agzasydygyny, onuň 2000, 2017-nji ýyllar aralygynda türkmen parlamentinde deputat bolandygyny aýtdy. Ol örän täsirli adam diýip, türkmenabatly çeşme sözüniň üstüni ýetirdi. Onuň sözlerine görä, ähli näsaglar Türkmenabadyň ýokanç keselleri hassahanasyna däl-de, esasan, Türkmenabadyň köp ugurly hassahanasyna kabul edilýärler. Ýokanç keselleri hassahanasynyň medisina işgärleri karantin lagerlerinde hyzmat berýärler. Türkmenabadyň şäher hassahanasynda-da Covid 19 pidalary bar, ýöne olaryň anyk sanyny bilemok diýip, çeşme gürrüň berdi. Ol şu günler howanyň çigrekleşýändigini, beden gyzgynlygy ýokarlanýan adamlaryň adatça öý şertlerinde bejergi almagy saýlap alýandyklaryny, ýöne öýde test we rentgen mümkinçilikleriniň ýokdugyny, adamlaryň hassahanalara ýüz tutmaga gorkýandyklaryny, sebäbi ýüz tutan ýagdaýlarynda olaryň ähli maşgala agzalary bilen bilelikde üzňeleşdirilýändiklerini gürrüň berdi. Şol iki lukmanam başda Covid 19 alamatlary bolan bolsa-da, öýlerinde bejergi alypdyrlar, soňra olaryň ýagdaýlary erbetleşip başlandan soň hassahana ýerleşdirilipdirler diýip, çeşme gürrüň berdi. Bu aralykda, Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny awgustyň soňky on günlüginde ýörite uçarlar bilen ýurda getirip başlady. Olardan koronawirus synaglary alynýar we ýurda getirilen raýatlar iki hepde karantinde saklanýarlar. Türkmenabatda we onuň eteklerinde azyndan üç sany uly karantin zonasy ýerleşip, daşary ýurtlardan gelen ýolagçylar bu ýerlerde iki hepde möhlet bilen hökmany karantinde galmaly bolýarlar. Türkmenabatly çeşme Belarusdan getirilen dört raýatyň koronawirus barlagynyň pozitiw netije görkezendigini aýtdy. Olara-da şol diagnozy goýdurmazlar diýip, ol çaklady. Çeşme ilkinji nobatda daşary ýurtlardan getirilýän raýatlardan koronawirus testini geçirmek işleriniň ileri tutulýandygyny, Soňky iki günüň dowamynda iki aýry-başga uçar gatnawy bilen Malaýziýadan we Dubaýdan ýurda getirilen raýatlarda saglyk synaglarynyň geçirilendigini habar berdi. Bu aralykda, Türkmenistanyň hökümeti ýurtda koronawirus keseliniň bardygyny ykrar etmeýär, döwlet metbugaty hökümetiň pandemiýanyň öňüni almakda iş bitirýändigini habar berýär. Şeýle habary Türkmenistanyň Döwlet habarlar agentligine salgylanyp, on ýedinji sentýabrda. Azerbaýjanyň Trend neşiri habar berdi. Onda aýdylmagyna görä, penşenbe güni türkmen resmileri Bütindünýä Saglyk Guramasynyň wekilleri bilen onlaýn duşuşyk geçirip, Türkmenistanda koronawirus keseliniň ýaýramagynyň öňüni almakda görülýän çäreler boýunça maslahat etdi. Türkmenistanyň paýtagtynda azyk önümleriniň bahasy ep-esli ýokarlandy. Hususan-da, etiň bahasy tas iki esse ýaly artypdyr. Gök önümleriň, möwsüme garamazdan, bahalary ýokary bolmagynda galýar. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary nyrhlaryň soňky iki hepdäniň dowamynda ösüş depgini barada habar berýärler. Etiň bahasy bazarlarda we hususy söwda nokatlarynda ýokarlanypdyr. Supermarketlerde sygyr etiniň bahasy bir kilogramy 80 manada ýetýär. Birnäçe hepde öň şol etiň bir kilogramy 38 we 45 manat aralygynda bolupdyr. Habarçymyz et bahasynyň Halk Market dükanynda iň arzandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä, on ýedinji sentýabrda bu dükanda et önümleriniň bahasy şeýle bolupdyr. Üwelen sygyr etiniň bir kilogramy ýaglysy 55 manat, ýagsyzragy 75 manat, süňkli et 60 manat, Çylka et 75 manat. Halk market iň arzany beýleki ýerlerde bahalar mundan arzan däl käbir ýerlerde has hem ýokary diýip habarçymyz aýdýar. Paýtagtda beýleki önümleriň bahasy hem ýokarlandy. Möwsüminde 50 teňňelik gök otlaryň bahasy bäş-alty manada ýetdi hyýar we pomidor alty-ýedi manat ýöne häzir bu möwsüminde ol gaty gymmat. Kartoşkanyň bir kilogramy ýedi we on manat aralygynda diýip Aşgabatdaky habarçymyz on ýedinji sentýabrda günüň bahalary barada gürrüň berdi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, etiň bahasynyň ýokarlanmagy bir ýarym hepde töweregi wagtyň dowamynda on-on bäş prosent derejesinde yzygiderli galypdyr. Ýöne soňky günlerde birden ösüp, netijede et iki hepdäniň içinde tas iki esse gymmatlapdyr. Bahalaryň ýokarlanmagyna resmi düşündiriş bolmady, resmiler içerki bazarlardaky bahalaryň üýtgemeginiň dinamikasy we sebäpleri barada düşündiriş bermeýärler. Köpçülikleýin habar beriş serişdeleri diňe ähli ugurlarda üstünlik gazanylandygyny habar bermek bilen meşgullanýarlar. Azatlygyň çeşmeleri etiň bahasynyň ýokarlanmagy, mal soýmagyň wagtlaýyn çäklendirilmegi we bazarlaryň et bilen üpjünçiliginiň gowşamagy bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Mallaryň soýulmagyny we dükanlara täze et bilen üpjün edilmegini azaltmak barada buýruk berlendigi belli boldy. Häzir üpjünçiligiň gowşaklygy sebäpli bahalar galdy. Ýagny bu emeli bir ýagdaýa bazaryň reaksiýasydyr diýip, habarçymyz Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler bileleşigindäki çeşmä salgylanyp habar berdi. Çeşmäniň sözlerine görä, häzir soýulýan malyň azalmagy şu aýda boljak döwlet baýramçylygyna we wajyp syýasy wakalara gabat günlerde ýurtda azyk bolçulygyny döretmek üçin öňünden ýeterlik azyk toplamak maksadyna gönükdirilýär. Ýakyn wagtda mal soýmak işi öňki möçbere gaýdyp geler. Bu hut Garaşsyzlyk gününiň öňüsyrasynda we Halk Maslahatynyň we täze Konstitusiýanyň kabul edilmeginiň öňünde bolar. Bir hepde öň we birnäçe gün soň gysga wagtlyk kommunizmi gurnarlar, şol wagt bahalar arzanlamaly, soň ýokarlanar, ýöne 80 manada çenli galmaz diýip, Azatlygyň habarçysy telekeçi çeşmesine salgylanyp habar berdi. Geçen ýyllaryň tejribesinden agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän Türkmenistanda adatça baýramçylyk günlerine gabatlanyp azyk üpjünçiligi gysga wagtlyk gowulaşýar we bahalar belli bir derejede durnuklaşýar. Soňky ýyllarda ýurduň ilaty ýumurtga, towuk, tüwi we ýag ýaly azyk önümleriniň ýetmezçiligi bilen yzygiderli ýüzbe-ýüz bolýar. Şol bir wagtyň özünde döwlet baştutany içerki önümçilik bilen importyň ornuny tutmagy we artykmaç azygy daşary ýurtlara eksport etmegi yzygiderli talap edýär. Döwlet dükanlarynda çörek, un we pagta ýagynyň kesgitli nyrhdan satylanda elmydama uly nobatlar döreýär, azyk adamlara çäklendirilip satylýar. Synçylaryň pikiriçe, azyk önümleriniň bahasynyň ýokarlanmagyna walýutanyň goşa çalşyk kursunyň bolmagy hem täsir ýetirýär. Bäş ýyllap walýuta çalşygyny bir amerikan dollaryna üç ýarym manat derejesinde saklap gelýän ýurtda dollaryň gara bazardaky nyrhy resmi kursdan tas bäş esse ýokary. Mundan başga-da, Azatlygyň habarçylarynyň belleýşi ýaly, koronawirus pandemiýasy başlaly bäri serhetleriň ýapylmagy hem bazarlara täsir ýetirdi. Bahalaryň käbiri Eýran bilen serhetleriň uzak wagtlap ýapylmagy sebäpli ösýär. Ýöne birnäçe gün ozal Eýrandan alma, sarymsak geldi. Emma şu wagta çenli Eýranyň süýt önümleri ýok. Ýogsa Eýrandan öň turşy peýnir, ýumşak peýnirler, süýt ýerli önümleriň bahasy bilen bir derejede satylýardy diýip, Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy aýtdy we daşary ýurt önümleriniň ýurda getirilmegine. üýtgemeginiň wagtal-wagtal häsiýete eýe bolandygyny belledi. Fewral aýynda dünýäde Covid 19 ýaýrap başlamagynda Türkmenistan ýurtda bu keseliň ýokdugyny yglan etdi we goňşy ýurtlar bilen serhetlerini ýapyp başlady. Mart aýynda halkara howa gatnawy doly togtadyldy we harytlaryň Türkmenistanyň çäginden geçmegi bes edildi. Mart aýynda Eýran bilen serhetleriň ýapylmagy Türkmenistanda azyk önümleriniň, esasanam, gök önümleriniň bahasynyň düýpgöter ýokarlanmagyna sebäp boldy. Şu günler Lebap welaýatynyň Darganata we Gazojak etraplarynyň ýaşaýjylaryndan özleriniň gaz hasaplaýjy gurallaryny Türkmenstandartlary baş döwlet gullugyna barlatmak we hilini tassyklatmak talap edilýär. Ýöne Azatlyk Radiosynyň bu barada habar berýän lebaply habarçysy bu işiň gün-günden kynlaşýandygyny aýdyp, Türkmenstandartlarynyň ýerli edarasynda hasaplaýjy gurallaryň guratlygyny barlatmak üçin indiki ýyla nobat berilýändigini belleýär. Türkmenstandartlarynyň beren žetonynda adamlaryň nobatynyň 2021-nji ýylyň iýul aýynda ýetýändigi görkezilýär. Etraplaryň gaz edaralary bu wagta çenli hasaplaýjy guraly bolmazdan gaz ulanjak hojalyklaryň her birinden ýaşaýan jaýynyň kwadrat metrine görä her aýda 60 manatdan 200 manada çenli töleg tölemegi talap edýärler. Olar diňe bu tölegi tölän ýaşaýjylaryň tebigy gazdan peýdalanyp biljekdigini aýdýarlar diýip, gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçymyz on ýedinji sentýabrda gürrüň berdi. Şeýle-de ol gaz edaralaryň hasaplaýjy gurallary bolmazdan gazdan peýdalanjak ýyladyşhanalardan we kärhanalardan her aýda müň manada çenli töleg tölemegi talap edýändigini hem aýtdy. Onuň sözüne görä, türkmen standartlarynyň ýerli bölümleri nobatlaryň näme sebäpden indiki ýylyň iýul aýyna berilýändigi barada resmi düşündiriş bermeýärler. Ýöne Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýerli ýaşaýjylaryň ençemesi muny ilatdan artykmaç pul almak üçin edilýän çäre diýip düşündirýärler. Bu tölegler ilatyň aýlyk gaz töleginden has ýokary. Üstesine-de hasaplaýjy guralyň bolmasa we bu guralsyz gaz ulanýandygyň baradaky tölegleri tölemeseň, onda ilata jerime salynýar. Sentýabr aýyndan başlap bu jerimäniň möçberi hem tas üç esse ýokarlandyryldy. Öň ilata 400-500 manat jerime salnan bolsa, häzir bu jerimäniň möçberi 1500-den başlanýar diýip, habarçy belledi. Onuň sözüne görä, hasaplaýjy gurallary türkmen standartlaryndan geçirmek düzgünleriniň kynlaşdyrylmagy we gaz edaralarynyň hasaplaýjy guralsyz gazdan peýdalanýan maşgalalara aşa köp tölegleri salmagy ilaty bikanun hyzmatlardan peýdalanmaga itekledi. Köp adam her aýda munça puly beresi gelmeýär. Şol sebäpli olar gaz edaralaryň işgärlerine ýa-da beýleki araçylara azyndan 800 manat berip, gaz hasaplaýjy gurallaryny türkmen standartlaryndan geçirdýärler diýip, habarçy ýerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp aýtdy. Şol bir wagtda ol bu problemanyň ýitileşmegi bilen ilatyň arasynda hilegärleriň hem peýda bolandygyny, olaryň hasaplaýjy gurallary türkmen standartlaryndan geçirip bermegi wada berip, ýaşaýjylaryň puluny alyp ýitirim bolýandygyny belledi. Özüni gaz edaranyň işgäri diýip tanyşdyran bir adam Darganatanyň hojalyk daýhan birleşiginde 50 töweregi hojalygyň her birinden 600 manat alypdyr. Ol bu pula olaryň hasaplaýjy gurallaryny türkmen standartlarynyň barlagyndan geçirip bermegi wada beripdir. Ýöne ol pullary alyp ýitirim bolupdyr diýip, bu ýagdaýy başdan geçiren ýaşaýjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Şol bir wagtda habarçy agzalýan etraplaryň ençeme obasyna, şol sanda Mahal, Hojabeýik we Kepbeli obalarynyň ýaşaýjylaryna indi 30 ýyl bäri tebigy gazyň berilmeýändigini aýdýar. Onuň sözüne görä, bu obalaryň ýaşaýjylary sazak we beýleki ösümlikleriň çöplerini ýakyp gün görýärler. Bu obalara gaz turbalary çekilen, ýöne olara iberilýän gazyň möçberi aşa pes ýa-da asla akdyrylmaýar diýip, habarçy aýtdy. Azatlyk Radiosy ýokarda aýdylanlar barada Darganatanyň we Gazojagyň gaz edaralaryndan hem-de Türkmenstandartlary baş döwlet gullugyndan kommentariý alyp bilmedi. Şeýle-de hojalyklardaky gaz hasaplaýjy gurallaryň her näçe wagtdan barlagdan geçirilmelidigini hem anyklap bolmady. Türkmenistanda 2019-njy ýylyň birinji ýanwaryndan başlap gaz, suw we elektrik togy tölegli edildi. Şondan soň türkmen häkimiýetleri hojalyklaryň ählisinde hasaplaýjy gurallaryň oturdylmagyna we bu hyzmatlar üçin tölegleriň öz wagtynda alynmagyna gözegçiligi güýçlendirdiler. Geçen hepde Marynyň Baýramaly etrabynyň Gökdepe geňeşligindäki täze mellek ýerleriniň ýaşaýjylaryndan. Tok, gaz we agyz suw hyzmatlary üçin tölegleri geçirmegiň talap edilýändigi habar berildi. Ýöne Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýerli ýaşaýjylar mellek ýerlerine tok, gaz we suw turbalaryny özleriniň çekendigini aýdyp, tölegleri geçirmejekdiklerini bellediler.